Dur game capture alaýyn. Computer mouse look around. Aha. Başga. Space jump and enter diyoruz böyle başga. Clap clap näme ha bul oýun gowy. Aa. Ýöreýşe seret. E, nädip bökmeli? Koýun aljak bolýan. Aa, men oýnap otyryn. Aa. Aha. Ha. Ha, boldy. Aha. Hato. Ýöne muny gije wagty men hiç oýun oýnap görmedim. Otagyň içem bir gorkunç. Bak bile oýnuň adyny. 6 sany coin, ha? 6 sany coin. Aha. Tamam. Aha. Ha. Level devilem oýnalyň. Siz bilen olam hezil oýun. Hoppa. Replay. Ewaý. Näme bolýar? Aha. Gidel bärden. Oýun plot twist. Ha. O cipsimiz var, Pepsi'miz var. Iň gowusy. Hakyky oýun indi başlaýar. Ne etdiňe? Ses üýtgedi oýnuň nemesi. 8 sany bolmaly. Boldy geç. Dur. Ha, bol oýun koýtýan ol. Ýok. Ol oýunky. Ýok. Bökenok. Ha, bunu da oynarım, oynadı. Schoolboy Runway. Bakarız. Schoolboy. Hell no. İki coin var şu an. Aý, onu değil ama. Geldi. Seretjekkä. Heh. Çykdy boldy o. Her. Aha. Çıra. O Nemesis'in o Nemes doğru etýän Resident Evil'däki. Hop bökdüm. Bökdüm. Kim edenem bolsa gowy edipdir muny. Aha. IH TV. Gidenok. Gidenok. Daş töwerege seredeli. Oý bile, ha, seretdim. Daş töwerek bulaşyp barýar ýuwaşdan. Gana zada Ay kelläň urdy. Wiý, biz nemäni oýnatýasmy özümiz? Ha. Ha. Beh, gowy eken. Haýran galdym şu wagt. Sesini az gelýär, oýun sesi daha çok geliyor. Arkadaşım uyuyor da o yüzden yavaş konuşuyorum biraz. Sessiz. Wii. Öýlere bardy. Biziň dadymyz öýtýän. Gelýä gelýä. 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 Ejemiz kakamyz öldürdi. Goňşular slaýmlandy. Goňşumy ýa ejem kakam? Hä. Gutardy. Replay. Özi bir hil gowja oýun ýalyk. Dogry däl? Aýdymy zady. Ýöne 31 patlady ýüzüne. Thank you. Özüňe thank you gowy oýun eken. Friend loved ones for endless help. Öz özüňe düşmanlany. Ýok, haladym.